لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله مولانا العظيم از فرش تا عرش خدا برسیدان خیر الورا از فرش تا عرش خدا برسید آن خیر الورا قربش عطا گشت لقا بلغ العلا بكماله حسنش ز یوسف خوبتر پیشش خجل شمس و قمر حسنش ز یوسف خوبتر پیشش خجل شمس و قمر بروی فدا نور و بشر کشف الدجا بجماله جامع صفات انبیاء جامع صفات انبیاء ازب البشر تا منتهى نامد بمثل مصطفى حسنت جميع خصاله تسلیم صلوات خدا از ملائکی با صفا تسلیم صلوات خدا از ملائکی با صفا نازل با احمد مجتبا صلوا عليه وآله نازل با احمد مجتبا صلوا عليه وآله Belent owazdan Durud Şerif okaýan hemmeleriňiz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahima we ala ali Ibrahima inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahima we ala ali Ibrahima inneke Hamidun Mejid. Taryhy Yslam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň törtlenji bagşy Allah Tagalanyň fazlu ihsany we towfyku hidaýaty bilen sizleriň huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Allah Tagala hemmelerimize eşidip mustafid bolmaklygymyza we netije we eserleri almaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. Amin diýiň we awazy belent. Aziz kowumlar, Allah Tagala bizlere şu rakam bir paýgamberi ata eden ki eger munuň kadyryny bilsek, Bizleri iki dünýäniň yzzetu abroýyna, iki dünýäniň kamýaplygyna bizleriň hemmelerimizi jowanu moýsefit, baýu garyp, aýalu erkek, hemmelerimizi Allah Taala. Ol pygamberiň bereketleri, keramatlary, şerafatlary sebäpli bizleri dünýä we ahyretde kamyýap etmeli. Şu rakam Allah Taala bir bereketli, keramatly pygamber bizlerge ata eden. Şol pygamberimiziň tewellüt bolandan ta dünýadan gidenlerineçe we ondan soňky bularyň şagirtleri we şagirtleriniň şagirtleri ummatlary silsile be silsile ta şul zamana çenli her kimiki Resulullah sallallahu aleýhi we selleme muhabbet edip we olaryň syrat-u sawanihlaryny eşidip olaryň taryhy karnamalaryny ýatlarynda saklap Şolaryň taryhsaz karnamalaryna mutabyk zindegi etdiler, olar kamyýap bolup gelip dur. Bizlerge hem Allah Taala öz söwer pygamberi we bizleriň gamhar pygamberimiz Muhammedur Resulullah bi awazy belend aýdyň sallallahu aleýhi we sellemiň Zindeginamalaryny, taryhnamalaryny eşidip, öz zindegimizi öz Pygamberimiziň sünnetine mutabyk aýlandyrmaklyga towfyk we hidaýat nasyp etsin. Amin diýiň bu awazy bilen. Aziz kowumlar! Wakyanyň silsilesi Öňki jumada şu ýere gelip ihtitam tapypdy ki, Hezreti Bibi Halime-i Sa'diýe, Pygamberlerimiziň süýt berip bakan eneleri, bular Pygamberlerimizi babalaryndan, Hezreti Abdulmuttalyp we eneleri Bibi Amineden teslim aldylar. Ony teslim alandan soň, Öz haýmalaryna geldi. We ärleri hem görüp köp hoşluk etdiler olaryň mübarek ýüzlerini görüp. Haýmalaryna gelen ugra awwalyn gije zahyr bolan keramat şuldy ki arryk aç ölermen düýesiniň emjegi süýde dolandy subhanallah diýiň. We muny görüp has hoş boldular. Ertesi kowum-u kabylalar Hemmesi bular pes kabileýi Benu Sa'd öz mantykalaryna gaýtmaly boldy. Hezreti Bibi Halime-i Sa'diýe rowaýat etýärler. Wagty ki men bul perzendi erjümendimi gujagyma alyp, ol arryg-u kemzur-u zaif eşegiň üstüne mindim diýer. Öňki juma günem huzurlaryňyzda beýan boldy. Bul eşek iki jaýyndan galyp bilmän durdy. Amma bul eşege Allah Taala ol perzendi babereketu başerafatyň berekedinden şu rakam bir kuwwat ata etdi ki, bul perzent bilen Meni öz üstünde göterip we Hana-i Kaba tarap mutawejjih bolup, onuň özi maňlaýlaryny üç mertebe ýere goýdy diýer. We şu rakam oýnaklap hereket etdi. Munuň mukabylynda düýeler öňe düşüp bilmedi. Munuň mukabylynda kowumlaryň, başga aýallaryň daýaw-daýaw eşekleri öňe düşüp bilmedi. Bul eşek her gadamyny her ýerde goýup we boýnuny sozup, oýnaklap hereket etmäne başlady diýer, Subhanallah diýiň owazy bilen. Soň kabileýi Benu Sa'dyň aýallary aýtdylar ki, Eý Halima! Şul eşek öňki münüp gelen eşegiňmi ýa aňaşdyryp başga bir daýawragyny satyn aldyňmy? diýdi. Hezreti Bibi Halime aýtýar, Mutawejjih boluň. Men häli jogap bermänkäm, ýaňky eşegiň özi pes gaýtaryp yzyna döndi. We ol aýallarga garap fasih zyban bilen aýtdy diýer, hemmeler eşitdi diýer. We aýtdy ki, Kasam Allaga, ki men ölütim indi direldim diýdi diýer Subhanallah diýiň bawazy beren. Men zaifdym we kawy boldum diýdi diýer. Eý Beni Sa'dyň aýallary, habaryňyz barmy? Men kimi göterip barýaryn şu pilläsinde? Dünýä we ahyratyň izzet we şerapatyny göterip barýaryn diýdi diýer Subhanallah diýiň bawazy beren. Bul eşegiň awazyny aýallar eşidip heýran galdylar we bir-birine garaşýardylar. Wagtyky eşek bu jümläni aýdandan soň hemmeden öňe düşüp hereket etdi diýer. We yzyndan kowumlar hem hereket etdi bizler gelýärdik diýer. Wa ýene bir ketdeken keramat bize zahyr boldy diýer. Bir derä gelen pilläsinde şol deräniň dagyndan biziň gulagymyza awaz geldi diýer. Eý, Bibi Halyma, mübarek bolsun! Sen fakyrsyň, döwletment bolduň we sen Beni Sa'dyň aýallarynyň serdary bolduň diýip meniň gulagyma şol dagdan awaz geldi diýer, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. We mundan aldyrak geliberdik diýer. Her bir günortanyň wagtynda we şamyň wagtynda düşlüýärdik diýýär. Iki mahal düýeleri, atlary, eşekleri boşadyp goýup, düşläp gitmelisi diýýär. Bul karwanlaryň tarykasysy. Aldyrak gelenden soň, düşlemeli bolduk günortan bir ýerde diýýär. We Ýükleri ýazdyryp, bul perzendi emdirip otyrtym, bir çopan goýun bakyp ýör eken diýr, bir gäle goýunlar biziň duşumyzdan ötdi diýr. Amma biziň duşa gelen pilläsinde Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellem biziň goltugymyzda emip otyrty diýr. Şul gäle goýunlaryň hemmesi sakga durdy diýr. Wa alynda bir öňe düşüp ýören goşy bar eken diýer. Bul azrak geldi we gelip meniň goltugyma öz tumşugyny sokdy, bil-ahyra Muhammedur Resulullanyň mübarek ýüzüne öz ýüzlerini süýkedi diýer. We onuň aýaklaryna ýüzlerini we maňlaýlaryny süýkedi diýer. Ondan soň maňa garap, fasih zyban bilen ýaňky goçuň özi aýtdy diýer ki, Eý Bibi Halyma mübarek bolsun seniň täleýiňe diýip diýer. Subhanallah diýiň baba. Ol perzendi ki sen süýt emdirip otyrsaň, bul perzent ynsanlaryň serdary we Allah Taalanyň ahyry pygamberi diýip maňa mübarek aýdyp goýunlar hereket etdi diýer. Subhanallah. Bu rakam keramatly pygamber Allah Taala bizlerge ata eden aziz kowumlar. Wagtyky bizler bu ýerden ýene salkyn düşenden soň hereket etdik diýer. Akşam ýene bir makama baryp düşledik diýer. Ol wakyalaryny we keramatlaryny ki aýallar bizler bilen görende hemmesi heýrandy diýer. Ol akşamky düşlän ýerimizde Kabile-i Beni Huzeýl diýen bir kabile, bir kowum bar eken. Şonuň bir garry moýsefidi şo ýerde zindelik etýär eken diýýär. Soň ýaňky aýallar aýtdy diýýär ki, şul gören syrlaryňy, şul wakyalaryny şul moýsefide bir aýdyp ber, bul nämeden bolsa köpi gören, tejribesi kän, Saňa bir bul syrlaryň, bul razlaryň netijelerini aýdyp berer diýdi diýer. Soň munuň gepine yşandyk diýer. We bul aýallar bilen ýaňky garry moýsefidiň ýanyna geldik diýer. We gelip aýtdygy ki, gidişin we gelişin şu rakam wakalar we şu rakam syrlar zahyr boldy. Şunuň netijesi näme bolarka? Soň ýaňky moýsefidiň özi, Aýtdy diýer, şu perzendiňi bir maňa görkez diýip diýer. Men perzendimi oňa görkezdim diýer. Bul perzendiň ýüzüne garap, arkalaryna garap, o ýer bu ýere garap, munuň özi endamlary dandyrap galdy diýer. Jaýyndan böküp turup, aňrak baryp kowumlaryna kygyrmana başlady diýer, O kowumlar! Eý, Aly Huzeýl! Tizräk ýetişiň! Tizräk geliňler! Şul perzendi tizräk katyl ediňler! Eger muny katyl etmeseňiz, aýanda-da sizleri katyl eder! Munuň özi padyşa bolmaly, asmandan wehiý gelmäne muntazir bolup dur diýdi diýer. Garaň, şol ibtidaýy halatda onuň ýüreginde haset bardy. Resulullah sallallahu aleýhi wesellemge Hezreti Bibi Halyma aýtdy diýer, Muny kowumlarymyz, aýallar, bizler hemmelerimiz eşitdik diýer. Şol ugra o ýerde pes goşlarymyz daňyp, bul habaryny kowumlaryna ýetişdirinçan bizler ýollarymyzy başga ýere aýlap hereket etdik, bul yzlarymyzdan tapman galdy diýer. Hezreti Bibi Halime-i Sadiýe rowaýat etýärler, Haýsy ýerdeýki bizler düşledik, bul perzendiň berekedinden şol ýer sersebz bolýardy diýýär. Otlar gögerip galýardy, giýalar gögerip galýardy, güller açylyp galýardy. Haýsy ýerdeýki bizler düşlesek, şo ýer sersebz-u şadap bolýardy diýýär. Şol halatda wagtyky bizler mantykamyza ýetdik diýýär. Mantyka ýetenden soň, öýde. Ketde-u kiçe, goýun-u geçi on sanjak maýda malymyz bardy diýer. Bizler öýe ýetişdik diýer. Bizlerden owwal mallar öýe bakylyp baran eken diýer. Şeýma we Abdullah, onuň ogul we gyzlary yzlarynda galan ketderäkleri bardy. Bular mallary bakyp öýe getiren eken. Mallaryň emjekleri geçileriň goýunlaryň süýtden dolup dur we çagalary emip çagalarynyň garny doýan şonda hem emjekler sallanyşyp dur diýip subhanallah diýiň bu owazy bilen. Biz bul bereketli perzendi öýe alyp barmazdan owwal öýümiz bereketden dolupdyr diýip subhanallah diýiň bu owazy bilen. Tört ýyl ýa bäş ýyl kabile-i Benu Saadda Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem zindelik etdiler. Şul tört ýa bäş ýylyň içinde bizleriň on sanjak malymyz ýüzden aşyp gitdi diýýär Subhanallah diýiň bu owazy bilen. Wagty ki, bizler öýe ýetişdik syhat we salamat diýr. Ertesi ýaňlar mallary alyp gitýärdi. Maýdalarynyň özi, Abdylla we Şeýma, perzentlerim mallary bakmana alyp gitýärdi. Mallar agşama çenlin emjekleri süýtden dolup we garynlary otdan doýup her kança olarynyň özi şadat bolup we her kança mallarynyň özi hoş bolup ter-u-taze bolup öýe gelýärdi diýr. Amma hemsaýalaryň, başga kowumlaryň maly onça doýan ýokdy diýer. Ol mantykalarda kasallyk bardy diýer. Amma bul Muhammedur Resulullanyň berekediti ki biziň öýümize bul bereket gelenti. Şol jähetden biziň mallarymyz doýup we emjekleri süýtden dolup gelýärdi diýer. Soň kowumlar heýran galdylar diýer. Bular öz awlatlaryna we çopanlaryna aýtdylar ki, Sizler näçe mallary saýlap bakaňyz ýok. Bibi Halymanyň mallary doýup we emjekleri süýtden dolup gelýär. Sizleriň mallaryňyz aç gelýär. Erteden mallaryňyzy eltip, şu Bibi Halymanyň awlatlary nirede bakýan bolsa, sizlerem şo ýerde bakyň diýdi diýýär. Ertesi bular mallary äkelip, bizleriň mantakamyzda bakdy, amma bazy hem bularyň maly bilen bizleriňkide ýer bilen asmança tapawut bardy diýip. Soň kowumlar öz çopanlaryna we awlatlaryna aýtdylar ki, sizler mallaryňyzy eltip Bibi Halymanyň mallaryna goşup bakyň alaýda bakmaňlar diýdi diýer. Wagty ki olar mallaryny getirip biziň mallarymyza goşup bakdy diýer. Goşup bakandan soň hemsaýa kowum-garyndaşlaryň mallary hem garny otdan doýdy we emjegi süýtden doldy diýer. Subhanallah diýiň bu owazy bilen. Ha, wagty ki bularynyň özi günde soň tarykasy şuldy ki bizleriň mallarymyz bilen getirip garjaşdyryp bakýardy diýer. Ana bizleriň mallarymyza garjaşanlygy sebäpli kowum-u milletiň mallaryna hem bereket geldi diýip Subhanallah diýiň bu owazy bilen. Şol jähetden Allah Tagala Kurany Şerifde öz Pygamberini taryf etýär, Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alemin. Eý meniň mahbub pygamberim, ibermedik biz sizi, illa meger iberdik rahmeten lil alemin, tamamy alemge rahmet edip iberdik diýe subhanallah diýiň. Belent awazdan aýdyň subhanallah diýiň. Biziň pygamberimiz tamamy aleme rahmet bolup geldi. Her kimiki pygambere yhlas etdi, her kimiki pygambere hyzmat etdi, her kimiki pygamberiň tarykasynda ýöridi, her kimiki pygamberiň şeriat-u sünnetini mähkem tutdy, her kimiki biziň pygamberimize muhabbet-u yhlas etdi, ol rahmete gark boldy, ol berekete gark boldy, ol dünýä we ahyretde yzzet-u şerafet-u kamýaplyga eýe boldy. Subhanallah. Garaň, wagtyky Muhammedur Resulullanyň zindelik etýän güzeranyndaky mallara hemsaýanyň kowumyň mallary goşulsa, olaryň garynlary hem şol kahasalykda otdan doýýar we emjekleri süýtden dolýar. Subhanallah diýiň. Bil-ahyra tamamy kowumlarymyz hoşdy diýer. Kahastanlyk halas boldy Pygamber Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bäbekliginde Mantykaýy Banu Saada barandan soň sersebzlik geldi, jalalar ýagdy, ekinler gögerdi, sahralar sersebz boldy, haýr-u bereketden mantykamyz doldy diýer Subhanallah diýiň bu owazy. Wa bul pygamberiň özi Bibi Halyma aýtýar ki, şol maýdajyk pillasynda. Men muny emdirmäni şuruw eden pilläsimde sag sag emjekden emmäni başlady we çep emjegi agzyna salan pilläm emeni ýokdy diýer. We buýanky bäbegim bardy. Onuň özi sag emjegi agzyna salsam emeni ýokdy we çep emjegi salsam emiýordy diýer. We şu rakam adalaty Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem tewellüt bolan pilläsinden ibtida etdi. Bil-ahyra, we meniň özi hem şunça yhlas etdim diýer. Iki ýyllap süýt emdirdim, iki ýylda öz ärimiň ýanyna baryp hembister bolup görem ýok diýer, iki ýylda. We hiç billäsinde bitäret we napak bul perzendi emdirem ýokdum diýer. Täret edip päkize bolup emdirýördim diýer. We şu süýt emdirýän wagtymda öz ärim bilen hembister bolmadym diýer. We bul perzendiň bereket-u keramaty şulty diýer ki, iki aýa giren pilläsinde munuň özi imedeklemäni başlady diýer, iki aýda. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. We üç aý ötdi, üçlenji aýda bul dik durmana şuruw etdi diýer, Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Bul wagtda bir ýaşar perzentlerem dik durup bilen ýok. Amma bul biziň pygamberimiziň keramatydy, üç aýlykda dik durdy diýer. Wagty ki, Tört aý boldy, munuň özi ýörimäne başlady diýip. Tört aýda biziň pygamberimiz ýörimäne başlady we alty aýda pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem çapalap ýörimäne başlady diýip, alty aýda çapalap ýörýärdi diýip. Subhanallah diýip awaz edip. We sekiz aýda biziň pygamberimiz geplemäne şuruw etdi diýip. Sekiz aýlykda geplemäne şuruw etdi. We tokuz aýda bülkül fasahat bilen gepleýärdi diýer. Bibi Halime-i Sa'diýe aýtýar ki, Owwalin kelime-i ki bul perzendiň agzyndan çykdy, bir gün agşam ýatyrdym diýer. Bul perzent asmana garap durdy diýer. Asmana garap ýatyrdy. Şol wagtda bul kelimäni munuň agzyndan eşitdim. Ondan owal häli geplemäne şuruw eden ýokdy diýer. Bul fasih alfazyn aýtdy, La ilaha illallahu kuddusan kuddusa. Namatil uyun Ar-Rahmanu la ta'huzuhu sinatu we la nawm. Ana şul jümläni agzyndan eşitdim diýer owwalyn mertebe Subhanallah diýen awazy bilen. Munuň terjimesi şul bolýar ki, La ilaha illallah. Bir Allah Tagaladan başga Hudaý ýok. Bir Allahtagaladan başga laýyk ybadat ýok, syrf şoňa parastyş etmeli, syrf şoňa ybadat etmeli. Kuddusan Kuddusa, Onuň özi päk, Onuň özi sap, tamamy sypaty reziliýelerden we nuksanlardan Onuň özi päk diýşi bolýar. We Namatul oýun, ol şu agşam şul alfazlary aýtdy, Namatul oýun, hemme gözler uklap ýatyr diýipdir. Hemme gözler uklap ýatyr. Ar-Rahman, biziň Perwerdigarymyz Rahman ki la ta'huzuhu sinatu we la nawm, Ol ne irkilýär, ne uklaýar diýdi diýýär. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Şöýdip Allah Tagalanyň tarypyny beýan etýär diýýär. Hemme gözler uklap ýatyr, biziň Rahman Perwerdigarymyz ne uklaýar, ne irkilýär diýdi diýýär. Ana şul alfazy men eşitdim diýer. We soň ýene ikilenji mertebede munuň özi geplän pillasynda ýene Allah Tagalanyň zikri bilen gepledi diýer. La ilaha illallahu Allahu ekber welhamdulillahi rabbil alemin diýdi diýer. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Ýokdur hiç mabudy barhak bir Allah Tagaladan başga. Allahu Ekber! Allah Tagala hemme zatdan ketdedir. Welhamdulillahi Rabbil alemin tamamy taryflar bir Allaha hasdyr diýdi. Bul kelimeleri eşidip mundan köp hoşluk izhar etdim, köp hoş boldum diýer. We ondan soň munuň özi geplemäne başlady we emjek emen pilläsinde Bismilla diýip şuruw etýärdi diýer. We her bir zada el uzadan pilläsinde Bismilla diýip el uzatýardy diýer. Şul Bismillany agzyndan goýan ýokdy diýer munuň özi dile gelenden soň diýer Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Soň bularynyň özi şul tertipde on aýlyk bolan pilläsinde, tokguz aýda hut çapalap ýörýärdi, on aýlyk bolan pilläsinde araplaryň tarykaty şuldy ki, öwlatlaryna çyrandazlyk öwretýärdi. Öwlatlaryna at münmäni öwretýärdi. Öwlatlaryna nyşana urmaklygy öwretýärdi. Ta ki bizi perzendimiz bahadyr bolsun, nyşana zen bolsun, özüni, öz milletini duşmandan difa etsin, duşmanyň mukabylasyna jürat-u gaýrat peýda etsin diýip, bularynyň öz-öz perzentlerine tirandazlygy öwretýärdiler diýýär. We biýanky oglanlarymyň her gaýsyna ok-ýaý gurşap berentim diýýär. We buly hem olaryň bilen bile gitmäni haýyş etdi diýýär. Maňadam gurşap beriň diýdi diýýär. Men bul perzendimiň eline hem ok-ýaý gurşap berdim diýýär. Ok-ýaý gurşap berenden soň, muny hem diwarlar bile alyp gitdiler diýýär. We nyşana uraly diýip, muny nyşana urdurdylar diýýär. Şu awwalyn nyşanany ki goýdy, goýup her kaýsy urdular hiç kaýsynyňky degmedi. Amma Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellem bul täze gurşalan ok-ýaýy bilen nyşanany belläp urdy, nyşana baryp degdi diýýär. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Şu pilläsinde munuň özi aýtdylar, Lillahi derruke ýa nefs, ene ibnu Abdul Muttalyp diýip ana şul kelimany aýtdyrýar. Lillahi derruke ýa nefs, eý nefs seniň bul ýagşylygyň, nyşanazenligiň, bul kuwwatyň, bul gaýratyň özüňki däl, Allah saňa beren muny diýip otaşy bolýar. Şu pilläsinde Allah Tagalany taryp etýärdi we özüne gurur-u tekebburlyk etmedi ki, men urdum, sizler urup bilmediňiz, men etdim, amma aýtdy ki, Lillahi derruke ýa nefs, eý nefsim, seniň bul ýagşylygyň, bul eliň dogrulygy, bul nyşanazenligiň Allah Tagalanyň fazly bilen diýip şöyle diýdi diýer. We ana ibnu Abdul Muttalyp, Men Abdul Muttalyp, Mekgäniň serdarynyň perzendi bolýaryn diýip şöyle diýdi diýer. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Ine wagtyky bularynyň özi öz doganlary bilen bile meýdanlara gidip, mallary bakyp gelip we nyşanazenlik edip bulara Meşgul-u-mesruf bolan pilläsinde Hezreti Bibi Halima aýtýarlar ki, şunça bir baahlakdy diýer, hiç pilläsinde biri bilen sögüşip ýa uruşyp görmänti diýer. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Ine şunýany baahlakdy bularynyň özi diýer. Hiç kim bilen uruşyp we sögüşip görmänti diýer. Wagty ki, Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellemniň özi Hezreti Bibi Halimanyň tahti perwerişinde pilläsinde başga bir näçe keramatlaryny olar beýan etýärler. Birisi şuldy ki, hiç pilläsinde bular emge bäbek pilläsinde gundaga we käläge jogapça eden ýokdy diýer. Hiç pilläsinde. Bir gije-gündizde bir mertebe jogapça ýetýärdi, ol hem wagty malumdy, şo pilläsinde munuň özi jogapça ýetýärdi diýer. We başga hiç pilläsinde gundagy we käläni çatallan däl diýer, maňa azar beren däl diýer. We jogapça edip bolandan soň, menden owal gaýypdan bularyň endamlary päklenýärdi diýer, meniň päklemekligime hiç bir ihtiýajyýet galan ýokdy diýer, Subhanallah diýiň we owazy bilen. We bularynyň özi kiçijik halatda şu rakam tutýar, şu gundakda pilläsinde her wagt iki gundagyny täzeläýin diýip, bir azrak owraty açyldy aglamana şuruw etýär tutýar. Fowran owratyny ýapýar sim-sim bolýar tutýar, Subhanallah diýiň owaz. Şunça şerimli we haýaly gundakda pilläsinde diýýär. Wagtyky şul tertipde bularynyň özi iki ýaşda ýetdi diýer. Iki ýaşa ýetenden soň Hazreti Bibi Halima razyýallahu taala anha aýtýar ki, iki ýaşda süýtden aýyrdym diýer. Süýtden aýyrandan soň, amma muny süýtden aýyrandan soň aýallar eltip öz ähillerine teslim etýär diýer. Amma bizler Meşwere etdik diýer, bul perzendi eger eltip, ähline teslim etsek, bizler munuň bereketlerinden mahrum galarys. Eltip bir görkezip geleri enesine we babasyna, amma ýene hem ijaza alyp alyp gaýdaly, bir azrak wagtlap mantykamyzda öz öýümizde saklaly diýip, şul meşweräni edip, iki ýaşandan soň we emjekden aýrandan soň bulary alyp, Gaýtdyk diýr Mekgeýi Mükerremä. Wagty ki, Mekgeýi Mükerremä gelenden soň, Hezreti Bibi Amyna we Abdylmuttalyp babalaryna duşduk we duşandan soň, bularyň bul haýr-u bereketlerini, wakyalaryny olarga izhar edip we ondan soň olarga aýtdygy ki, eger ýene hem ijaza berseňiz, şul perzendiňizi bizler bir-iki ýyl öz terbiýämizde saklaly, elden gelençe hyzmatlar ederis we bularyň bereketlerinden bizler hasyl edeli, Diýip, olarga şöý diýdik diýer. Amma enesiniň iberesi gelmedi diýer. We soň bizler has ýalbardyk. Medinäniň abu, Mekgäniň abu-howasy hem onça ýagşy däl. We o ýeriniň abu-hawasy hem köp ýagşy, günbe-günden mana kady-kawarasy, endamlary, agzalary pişreft edip barýar. Bel-ahyra köp ýalbaranymyzdan soň, bularynyň özi ýaňdan ijaza berip, bizlere teslim edip berip goýberdi diýr. We soň bul perzendi ýene bizler iki ýyldan soň eltip, enelerine we babalaryna görkezenden soň pes ýene alyp gaýtdyk diýr. Kabile-i Banu Sa'da tarap. Wagty ki, Muny bizler alyp gelýärsak, ýolda bizlere Habeş tarapdan bir azrak tüjjarlar, karwanlar ötüp barýar ekeni, bir mantykada şular duşdy diýer. We duşandan soň, olar bizleriň ýanlarymyzda geldi we gelenden soň şul Muhammet sallallahu aleýhi we sellem bul perzende gözi düşdi diýer. We bularyň özi iti nazar bilen muňa garadylar diýer. Soň ýakynrak gelip gözüne garap gördi, Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň gözlerinde nubuwwat we pygamberiň bir eser we nyşanasy bardy, gaha azrak gyzar ýördi, gaha şol gyzyllyk ýogal ýördi we şul alamat we nyşana Towrat we Injiliň kitaplarynda ýazylandy we bul neferler danyşmend ekeni, bul alamat we nyşanalary gören eken diýer. Şu uzakdan bul perzendiň gözüni görüp bularynyň özi geldiler diýer. Ýakyn gelip garap durdular. We soň bularyň arkasyny açyp gördi. Arkasynda möhri nübüwwetem bardy diýer. Soň bizlere garap aýtdylar diýer, Eki şul perzendiň gözi agryýamy ýa gözüniň gyzyllygy owaldan barmy diýdi diýer. Men aýtdym diýer, şul gözüniň gyzyllygy owaldan bar, gä tapylýar, gä ýogalýar, bul gözagry däl diýdim diýer. Soň bular aýtdy diýer ki, Bul perzent özüňkimi ýa, ýa kaýsy başganyňkymy? Men aýtdym diýer, şu rakam muny emdirmäne bizler alan we enesi, atasy başga. Soň aýtdy diýer ki, onda sizlere näme bolar, şu kança iki kyýmat talap etseňiz, bereli, tylla we nukra şuny bizlere berip goýberiň, bizler Habeşe alyp gitjek diýdi diýer. Wa, ata-enesine aýdyň iki perzendiň pelan boldy, pisligman boldy, olarga bir delil okyň. Agramyça tylla diýseňem bereli, kümüş diýseňem bereli, näme diýseň bereli, amma şul perzendi bizlere beriň diýip ýapyşdy diýer. Amma munuň haýr-u bereketini, izzet-u abroýyn şerapatyny bizler görentik diýer. Wa, munuň muhabbeti bizleriň ýüreklerimizde Künji kenaralarynda jaý alanty bul perzentden tamamy dünýäniň malyny berse hem bizler aýrylmaklygy takaza edemiz ýokduk diýer. Şol jähetden olar her kança ýalbarany bilen bizler abaýlap onuň ýanyndan sykdyk, amma olarnyň o serzorlygam etjek boldular, bil ahyra ýanymyzdaky karwanlar, hemdiwanlar difa etdiler we bulardan aýrylyp tiz pursatda ýene hem özlerimizi ejreşdirip gaçmak bilen bolduk diýer. Ana bu sapar hem Allah Tagalanyň fazlu ihsany bilen duşmanyň girinden Allah Tagalanyň özi hifazat etdi we hata berdi diýer. Wagty ki şul tertipde pes ýene bizler kabile-i Banu Sa'da gelenden soň ýagşy tarykada garaşmana terbiýesine şuru etdik diýer. Tört ýaş ýa bäş ýaşa girenden soň bul öz doganlary bilen meýdanlarda mal bakyşyp gelýärdi we Iberjek-dä bolsam hem, meni iberiň diýip ýalbaryp oturýarty diýer, menem bile gideýin, bakyşaýyn. Bolsaň naçar iberýärsiň diýer. Amma howanyň yssylarynda yssy ter, teklip tapar, meriz bolar diýip gorkýartym, öz perzentlerimi gaýgyram ýokdum, amma şuny gaýgyrýartym diýer. Lekin özi köp ýalbaryberenden soň iberýärtim diýer. Bir gün gyzam meýdandan geldi we soradym ki, iniň halaty närakam, iniň yssylarda köýen-ä ýokmy? Şeýma diýen gyzym aýtdy diýer ki, inim nädip köýsün ejejan, her gün iki alyp gitýäris, üstünde bir çadyr ýanak bir buludyň özi depesinde nirä barsa aýlanyp ýör diýip diýer subhanallah diýiň awazy bilen. Kaýsy ýere barsa üstünde bir buludyň özi çadyr ýanak saýa edip dur diýdi diýer. Hemme oglanlar şuňa garaşýar heýran galýar diýdi diýer. Hezreti Bibi Halyma muny eşidip has hoş boldum diýr. We soň şul tertipde günde baryp gelip durdy diýr. Bir gün oglanlarym çapalaşyp geldi we gelip aýtdy diýr ki enejan doganymyzdan-a aýryldyk diýdi diýr. Ha näme gep boldy? Bizler bilen bile malyň yzynda gezip ýören pilläsinde iki nefer, ýaşyl geýimli ýa ak geýimli iki rowaýat bar. Ýaşyl geýimli ýa ak geýimli iki nefer geldi we gelip doganymyzy he alyp göterdiler dänigim daga çykdylar. Bizlerem yzyndan bardyk we dagyň üstünde ýatyryp onuň garnyny dildiler diýdi diýer. Garnyny kesdiler, aýnym kökreginden ta göbegineçe kesdiler. Bizler garap durup bilmän gaçyp gaýtdyk. Gelip mana habar berip oturyşymyz, şu rakam halat wakyýa boldy diýdi diýýär. Hezreti Bibi Halima aýtýar ki, Bul wakyany eşidip, endamlarymyza lerze gelip, meniň hemserim Abdullah ibn Harysyň özi hem has war-hata bolup galdy, ikimizem aýakýalaňaç çapalaşyp gaýtdyk diýer. Şol halatda çapalap bardyk we daga çykdyk görsek dagyň üstünde bul perzendimiň ýüzüniň reňi uçan eken diýer, azrak gorkan ýanak bolan eken, reňi tagyr tapan eken, bu asmana tarap gözüni tikip şul halatda otyr eken diýer. Soň mundan soradyk, näme gep boldy? We muny gujagyma alyp, ogşadym diýer. We näme gep boldy diýip diýer, soradym aglap diýer. We aýtdy diýer, Iki enejan we hata bolmaň, hiç gep bolany ýok. Şu rakam iki sany howpsurat adamlar geldi we meni öz inagalarymyň ýanyndan göterip alyp gaýtdy we şul dagyň üstüne getirdiler. Biriniň elinde Aftaby bardy we biriniň elinde zümürretden legen bardy we legeniň içi gardan doly eken diýr. We meni şu ýerde bularynyň özi ýatyrdylar we aýtdylar ki sen war hata bolmagynyň saňa hiç gep bolmyr. Meni her kança izzet we ehtiram bilen ýatyrdylar we ýatyrandan soň meniň garnymy açdylar kökregimden ta göbege çenli şul otany kesdi özüm görüp otyn diýr amma hiç yza beren ýok diýr. Yza beren ýok diýr. Muny kesenden soň, biri garnymy çykardy diýr. Garny çykaryp alandan soň, garnyň içinden bir azrak zatlar çykaryp taşlap, munuň içini gardan doldurdy diýr, ýaňky gardan. Pes ýene tikdi dänegim öňki jaýyna goýdy diýr. Soň ol aňrak süýşdi, bu ýaňkysy meniň kalbymy çykardy diýr. Ýüregi daşary çykaryp, bu ýüregi kesdi diýr. Ýaňky elindäki pyçak bilen diýr. Muny kesenden soň içinden bir lahta gan çykardy diýr. Bul gany çykaryp aňry atyp urdy we aýtdy ki, bul şeýtanyň hissesiti, muny seniň endamyňdan juda etdik, indi şeýtan seniň ýüregiňe dahyl bolup bilmeýär diýip, pes ýaňdan tikdiler dänigim pes öňki jaýyna synama goýdy diýr. We goýandan soň üstünden ýaňdan garnymy ýüp bilen tikdiler diýr. Tikenden soň elleri bilen sypalady we elleri bilen sypalandan soň jaýyndan turuzyp aýtdy ki, sen hiç bir hata bolma we Seniň bizler içiňi şeýtanyň we nebsiň habasatlaryndan päkledik. Ylm-u takwalygyň, danyşyň nurundan seniň kalbyňy doldurdyk. Sen iki dünýäniň serdary bolmalyň, diýip tesella berdiler dänigim ikisi hem hereket edip gitdiler, diýip, ýaňky ejelerine bul kyssany aýdyp berdi diýip. Bularyň birisi Hezreti Jibrail aleýhissalatu wessalam we birisi Hezreti Mikail aleýhissalatu wessalamdy ki, Allah Tagalanyň hökmi bilen pygamberlerimizi awwalin mertebede bular emeliýat edip we olaryň kalplaryny we garynlaryny, garynlarda nefs garynda bolmaly we haý-u höwesler kalpda bolmaly, şeýtanyň asaraty kalpda bolmaly, bul ikisini hem päkläp we ony ylm-u danyş-u nur-u takwalykdan doldurdylar. We bul awwelin mertebesi ki biziň paýgomberimiziň içinde maýdoglanlygyň haý-u höwesi ki oýunlaryň höwesi ki barse şeýtanyň hissesi ki barse Allah tebarek we taala ondan päkledi. We paýgomber sallallahu aleýhi we sellem zindeliginde tört mertebe perişdeleriň tawassuty bilen amalýaty kalby boldy. Olaryň ýürekleri tört mertebe amalýat boldy. We bul Nususlardan we delail-u rowaýatlardan bülkül hawidaki bul emeliýat zahyrysy manywy däldi. Hatda sahabe-i kiramlar Pygamberlerimiz şul wakyany aýdyp berse, görkeziň hany bir göreli emeliýat bolan ýeri diýerdiler. Pygamberlerimiz kellelerini göterse, görýärdiler sahabalar tikiniň jaýy, yzy hemmesi endamlarynda bardy kökreginden ta göbegine çenli. Bu awwalin mertebe emeliýatydy ki Allah tebarek we taala şuňa tarap işare etýär kablyn aýat şerifany ki tilawat etdim, Alem neşrah leke sadrek, Eý pygamber, kijik pilläňden seniň kalbyňy amaliýat edip, seniň ýüregiňi päkläp sapladyk diýýär Subhanallah diýiň bu awazy bilen. A. Hä, seniň saňa şerhi sadr ata etdik, seniň kalbyňy nury maryfatdan, nury ilimden doldurdyk, seniň ýüregiňi tijlik pilläsinden päkledik. Allah Tagala muny Sureý Alem Neşrahda beýan edip goýan. We ikilenji mertebe on ýaşynda amaliýat boldy. We üçlenji mertebede 40 ýaşlarynda paýgumberlik beriljek bilen amaliýat boldy. We törtlenji mertebe Miraç gijesinde amaliýat boldy. Bahaýr inşallah ol wakyalaryny hem basilsile huzurlaryňyzda beýan ederis inşallahul aziz. Tort ýaşa ýa bäş ýaşa bina bir ihtilafy rowaýat girinçan Hezreti Bibi Halyma-i Sa'dyýanyň ýanynda zindelik etdiler. Wagtyky bul wakyýa bolandan soň bular gorkdular. Hudaý nahasta gaýsy bir teklip ýetişse, ejesiniň ýanynda, babasynyň ýanynda bizler ýene ýüzgara bolamaly, indi wagtynda eltip teslim edeli. Bul syrdan gorkdular dänigem, soň Hezreti Bibi Halyma we ärleri Pygamber sallallahu aleýhi we sellem tört ýaşa ýa bäş ýaşa girenden soň ses alyp gelip, muny ejelerine we babalaryna teslim etdiler. Bahaýr inşallah aýanda zindelikleriniň wakyalaryny aýanda mejlislerde beýan ederis. Wagtymyz purra boldy. Hulasa aziz kowumlar, mana şul taryhy wakyadan Bizlerge bir ketde-kem sabak şul hasyl boldy ki, mutewejji boluň, biziň Paýgamberimiz rahmatan lil alemin ekeni. Her kimiki şul Paýgamber bilen taalluk alsa, onuň özi haýru, bereketu, izzetu, abraý ýetişjek eken. Hem çynanyki wakada tefsiri eşitdiňiz. Şol jähetden bizlerem eger dünýä we ahyratyň kamýaplygyny, izzetu, abraýyny halasak, Bizlerge zerury we lazymy şul ki, bul Paýgamberimize muhabbet etmeli, ýürekden ýagşy görmeli, janymyzy, malymyzy, awladymyzy olaryň sünnetlerine, olaryň şeriatyny, olaryň Kuran we hadysine, olaryň mesjid we medreselerine pişraft we taraky bermeklik üçin gurban etmeli, ta ki ol Paýgamberiň nubuwwatynyň izzet we şerafat we haýr we bereketleri bizlerge hem ýetişip, dünýä we ahyretde kamýap bolarmyz ýana. Subhana rabbike rabbil izzati amma yasifun we selamun alel murseline velhamdülillahi rabbil alemin Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim Ýa Allah bu ýerde aýdanlarymyza eşidenlerimize amal etmekligi özüň towfyk we hidaýat nasyp etginiň. Ýa Allah bul bereketli Paýgamberimiziň muhabbatyny bizleriň ýüreklerimize kalplarymyza özüň ata etginiň. Ýa Allah bularyň keramat we şerafat we fazylatlaryndan bizlerge özüň miýesser etginiň. Ýa Allah bularyň tarykalarynda ýöremeklige özüň towfyk we hidaýat nesip etginiň. Ýa Allah bul dünýäde hem özlerimizi sünnete mutabyk edip bularyň paýz u berekatlaryndan hasyl etmeklige we kyýamatda hem meýdany mahşerde olaryň şefaatyny özüň bizlerge nesip etginiň. Ýa Allah jennetul firdawsda olaryň didaryny özüň nesip etginiň. Rabbana takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleýna inneke entet tewwabur rahim bi rahmetike ýa.